Salam, hormatly watandaşlar. Bizim bugünkü söhbetdeşligimiz ine geçen hepdede Türkmenistan'a has takyry ine ataly oğlun ya iki sany prezidentin çıkaran hokkasy bilen baglanyşykly boljak. Yani şu taýda gaty üns berip dinlemeli boljaksyz. Sebäp bärde bir topar gerekmejek sözleri ullanıp şulha edip beripdirler. O adamlar bas çıkarıp bilen akla şonun için o yazanlarım var, can edip sorarlarım var. O da şu barada bir düşünüklü dille bir düşünürüş berseniz näme bolup geçti. Şu yanvar ayının 11-ine bundan 5-ine bu Türkmenistan'a yankı Milli Geňeşiň we Halk Maslahatynyň hem de meclisin deputatlarynyň bilelikdäki meclisi geçirildi. Oňa da ýol başçylyk eden ýaňky Halk Maslahatynyň ýol başçysy Gurbanuly Berdimuhammed. Gurrun näme barada gidi? O taýda olaň bar ýygnanşygy Türkmenistanyň oğlum işlemän ýatan konstitusiýasyny öz boluşly ya özlerine gerek maddalary girizmek barada. Esasan şol Gurbanuly Berdimuhammedowyň şahsy hakimiýetini hasy berkitmek terden uğralanyp bir gurnolýan bir siýasy oýun ýa-da halkyň boýuna salynýan ýene bir sirtmek diýip düşünse bor. Enne şu taýda näme oýun oýnalýanyny düşünmek üçin gelin birazajyk Türkmenistanyň taryhyny ýa-da konstitusiýasyny sin salmak gerek diýip düşünýän. Ene meselem Türkmenistanyň Sowet konstitusiýasyny täze SSR ýykylýança 90-njy ýyl içinde işlän konstitusiýasyny hakimiýet aýrymçylygy bardy ýa hakimiýet paýlanşygy. Meselem ene kanun çıkarıcı hakimiyet, yerine yatırıcı hakimiyet, hem de sud hakimiyeti. Şunun üçüsem öz başlyk hereket edýän döwletiň 3 tany şahasy. Şunu her türlü oýunlar edilse de azda känne şu oýlun ýaňky maddalar, konstitusiýada görkezlen maddalar yerine ýetirilýärdi. Göz üçin bolsun, dil üçin bolsun, ýa daşar döwletler, dünýäler üçin bolsun, ýöne şol görkezlen konstitusiýada görkezlen maddalaryň hemmesi diýip aýtmaýyn, şol ýaşaýjylara degişlisi grazdalaryň käbir ýaşaýyş ýa-da sosial şerti bilen baglanyşykly meseleler ýa-da şoňa berilen garantiýalar üçin edilýär. İş bilen, jaý bilen garad şolar ýaly arda şikayet bilen sud hakimligine ýetulsa eger ýerine Aşgabatda ýa Türkmenistanda çözülmese Moskwa arda edip bolýardy. Garad ene şolar ýaly ýola goýulan sistemi bardy. Elbette şol döwürki konstitusiýanyň 3 şahasy öz başlyk işlerligine ýa işin alyp bararlygyna garamazda olan hemmesi bir gurama, bir edara ýa-da bir partiýa tabiinler. Olam Sowet Soýuzynyň kommunistik partiýasy. Merkezi komitet Moskwada iň ýokary bölümi, onun bärkiler respublikalaryň öz içinde, bizde Türkmenistanyň Aşgabatda, soňra şuňky dillen aýtsak welayet, etrap, şäher, şolar ýaly özleriniň yerli guramalary bardy, kompartiýa. Şolaň üstü bilen döwlet dolandyrylýar. Parlament bar, parlamentin içinde göz üçün 5-10 sany işçi ýa daýhan bolmasa, galan hemmesi gortugy partiyny biletli, ýa-da kommunist biletli, part biletli adamlar. Olaram kompartiýa näme diýse şonu ýerine ýetirýär. O taýda ýerine ýetirmezlik mümkin näl. Kendine işiňden, wezipäňden däl çetleşdirilen akda seni sürgünem edip bilýärler, türmäde basyp bilýärler, ýok edip bilýär.
Olur hakimiyetin haýsy terde saňa çemeleşigine bagly bolup duran meselelerdi. Şonuň üçin şol ýanky hakimiyetin üç şahalynyň üstünden gözegçi bolup duran kommunistler, ol kommunistler şol hakimiýet şahalarynyň öz üçin hökümetin agdalarynyň 99 göterimi ine kommunist, parlamentin 97 göterimi kommunist, Suud hakimliginin tasemmesi diýen ýaly kommunist, onsoň kommunistlaryň bar ýerine başgaça pikir ýöretmek bolan aklyny döwür şuň ýaly boldy 73 ýyl Sowet zamany dowam eden döwrüne. Ine şolar ýaly kanunyň ýokartynda duran gurama boldy. Ýöne şonda da azda känne öz hak hukugyny gorap bilýär adamlar. Arz etmäge, şikayet etmäge, bir gapydan kovulsa başga gapa barp ardyna ýetirmäge, öz respublikasyna çözülmese Moskwa arz etmäge, ýa-ni diýişim konstitusiýon hak hukuklar mümkinçilik berýär. Şonu edilýär. Inni SSR ýykyldy bolan hakimiýetde ozal ýokdy da bizde prezident wezipe. Inni prezident wezipesini döretdik, o prezident wezipe inni bizde hökümetin bardy da döredilenni. Yani ola prezident Sapar Murat Niýazow. Hökümetin baş tutany Han Ahmedov şol döwür. Demek Niýazowyň eline hiç ýyl hakimiýet ýokdy. Oldan kompartiýanyň ýol başçysy bolupdy. Hem prezident. Emma hökümet öz ornuny Han Ahmedowyň başlygy, parlament öz ornuny oň başlygy goýşul Niýazowyň öňüne üçeplenip duran bolsa Sahet Nefes Murat ýön parlamentiň öz içinde de deputatlaryň öz alyp barýan işleri bar, komitetlaryň beýlekleri. Biz aýdyp berdik ýa, ozal bir näçe gede. Şol döwür bir galkynyş döwrü bardy. Döwür bolupdy. Şu halkym, ýol başçylarym, içinde deputatlarym, şular ýalyny ullukan bir ynam bilen gelejege seredilýän döwür bolupdy. Öz elimiz, öz ýakamyz bolar. Moskwadan bize buyruk gelmedi. Inni Niýazow şu taýda näme etdi? Esasy da bizde parlament respublikasy, Türkmenistan parlament respublikasy diýip SSR ýykylýan. Şu parlament näme karar kabul etse, şu hökümet ýerine ýetirmeli. Parlament näme karar kabul etse, suud hakimligin şu kabul edilen kararlaryň esasyny öz işini alyp barmaly. Bu kanunlaryň ýerine ýetirilişine de gözegçilik edýän gorama olam ine prokuratura bolupdy. Ine şu sazlaşykly mehanizma Niýazow döwdi. Eseri ýykylany. Ol hem hakimiýeti öz eline almak üçin ine eden oýny. Parlamentiň roluny hökümet ilk başdan özüne tabiň etdi. Prezidente tabiň bolmaly. Ýoksa bizde ol prezidente tabiň bolmaly şu döwür kabul eden kararmyzam ýokdy. Aýna şol hökümet baş tutanyň ýa-ni prezident bolmaly. Sonra kanun çykarjylyk hukugyny şol prezidente bermeli. Gara hemme zady kimi bellemeli bolsa kolhoz başlykdan başlap da ýokarky ministrler şerli parlamentiň elinden hemme hak hukugyny alyp ine öz eline geçirdi Niýazow. Yani munam az gördü sebep parlament diýeniň bir sanalygy deputatdan bar. Şol döwür men oturan döwrümde 175 adam bolan bolsa, sonra Niýazow ony 40-ty, kemeltdi, peseltdi, ulatdy, keçeltdi. Şuň kun inni 125'e getirildi. Inni Niýazowyň oýnan oýny näme? Şol döwür şu halkyň ýa-ni bir aýtdyma bir şular ýalhyjyly döwürde ýaşadyk. Täze Türkmenistan gurar näme der, inni öz elimiz, öz ýakamyz, baýlygymyz özümize karşılarsyn, gülýäli ýaşar. Nurgul Işbam şular ýaly ideýany getirip goýdy, Türkmenistan ikinji Kuwait bolar dep. Ine şu lozunglary ine onun agdy birligiň lozunglary bar, Türkmenistan türkmenler üçin ýa. Ine şolary Niýazow öz peýdasy üçin ullandy. Ine men şu zatlary etjek dip iýliň beren ideýasyny öz adyna geçirdi. Diýdim, ine şol taýda halk maslahaty diýen ine meclisten daşgaryn bir gurumany döretdi. Halk maslahaty diýilen guruma hiç ýuridik hukugy ýokdy şol döwre, şunam ýok. Sebäp ol hiç bir döwletiň
kanuny organyna olar ýaly gurama ýok. Ol jemgyýetçilik gurama. Jemgyýetçilik gurama, ene islenip 3 adam başı bir guraman açyp bilýär. Ene şoňa jemgyýetçilik gurama diýär. Ene şo 3 adamyň açan guramasyny biz döwletiň kanuny işläp düzmäge ýa döwletiň gelejegini çözmäge borçly ýa hukukly diýip goýmalymy? Elbetde ýok. Emma Niyaz şonu etdi. Olam bir däl, iki däl. Niyaz ýörüýte köş gurdy şolar üçin. 2400 sany delegat pikir edip görün. Halk maslahatynyň agzasy. Bütün Türkmenistanyň ýygyny komanda 2400 san adamdan ibaret ine halk maslahatyny döretdi. Şoň üçin meclisem bar, şoň üçin hökümetem bar, şoň üçin ýazyjylarym bar, pozujylarym bar, adam tutanyň bar, ýerli häkimlerden başlap arçylar ahlisi. Ine şolar Türkmenistanyň ykbalyny kesgitleýän adamlar boldy. Olaňam agzyna çeýnäp berýän ideýasy ýa geçirmeli ýa el galdyrmaly meselesini öňünden taýýarlap berýän Açyrçow bilen ýanky Niýasyň özi hem de ol şuň kusol gapy saklap oturanlar, gitmän oturan asy. Ene şu üçüsi. Ana 2400 adam Niýaz bir zat diýdi. Kapydan girmäkä dik durup, örtürüp, el çarpýadylar da ulugy gulledip. Tarihi kinolary ýa kadrlar seretseňiz taparsyňyz. Halk Türkmenistanyň halk maslahaty diýip seredin. Şu taýda Viktor Hrampyň ýazan hatlar hemmesi kanuny urlandyr. Şuýda ýanky 2002-nji ýylyň şol 25-nji noýabr wakaty ýa Sanjar wakaty şu döwrüň kalendary bilen aýtsa. Şu taýda bir ýumurtga aljak gyýry tribuna çykyp, şolaryň hemmesini daşlap öldürmeliligini, zarlaky otururlar hemmesi şol çuw ak sakkalysyny maşlap şu student çağalara çeldi. Örtürüp, el çarpıp, yer depip, şoğun bilen şular daşlap öldürmeli el çarpıp başladyr. Şu karary. Niýazym ssenariýany gurmaýanyň biri yo oturun adamlar, hormatly adamlar. Ene olur oyunçy kartiyozlyk ene şey dip halka oýnap geldi. Ýöne esasy da şu näme şuň kun atı sorsuz ýetdi da ol adamlar şu noýabr wakatyna gatnaşarlar, ondan öňküler, soňkylar, şolaryň hemmesini ene Niýazyň jenaýatyna şärik şol halk maslahatynyň agzalary. Şoň üçin hemmesi bar, şol döwrüň ahly topardaky ýol başçylary bar, ýaşulsam bar, ýaşkyçysam bar, ýanky deputatlarym bar, häkimlerim bar. Hemmesi garaşol Türkmenistanyň kellesi şilýapaly boýny galstukly bar bolsa ahly şu taýda. Ine şolun kollektivlen ýa topar bolup eden jenaýaty. Niýaz ýeke öz boýnuna alynak, ine şolar karar kabul etdi. Şonuň üçin şu taýda girdi, ol ömürlük 25 ýyllyk türme näme, ana şol zalim talap öldü. Olara atmaly, daşlamaly gyýyrdylar. Olamaýdy, ýok, biz onu beýtmäň adamlar hu. Ine şolara 25 ýyl bersek ýa ömürlük tutsak etsek bolar ýeterlikdir. Şeyh Muraton çykardylar, onu ukol baryn urup Başan gollap ýenjip suwun çykaryp onu ýatyrman ala sarmykka diýdi. Ene bir jenaýatkar aýbydene näme oldy? Biz etdik şu zatlardy. Hanman garaşsa suwdy. O nähili onun şol entak derňe geçmäkä. Sülçi işin tamamlamaka, prokuratura günahını subut etmaka, suud karar çıkarmaka, eyyam günahkar dip ıglan edýär. Halkyň öňüne telewizora çykar. Ine oyun. Ine şey dip, diňe Şeyh Muradow ene o taýda ýüzlerçe adamy ýok etdiler. Biziň bilýänimiz ol 150 adama da ýetnak, emma bilmeýänimiz onun 4-5 etse köpdir. Sebäp atsız sorsuz ýok edilerlerin bar şu döwür. Soňra Niýaz öldü. Urban ulmaňa beýle ulukan halk maslahaty gerek geldi, reformator tarap onu ýatyrdy halk maslahaty. Halkam begeni ay ine pensiýalarymyzy gaýtaryp berdi.
Ine benzin muğdu diye, ay näme diye dip ol özün berkitmek için oynan oyunu onun halk bas çıkarıp bilmedi. Yoksa zanıgıp şular halka şuun kıyasların en atalarını yıllar boyu düşünürdük Azatlık radyosunun üstünden. Şu edilýän oyun soňra sizin başyňyza bela bolup gelir watandaşlar. Şunu biraz üns berin seredin sizin daşyňyzdan ýa ýeňsäňizden oýnalýan oýunlara diýsen. Ýok. Hiç kime gerek bolmady bu zatlar. Bolýar. Inni seredin bolýan zatyn. Ogluny kürsa getirmäke bir özüne de şo taýdan orun öldüýärden döwleti dolandyrmakdy. Bir sözünden halka ýalyn sözdi. Ay men ýadadım, owen ýaşlary ýol bermeli. Ýaşlar diýenim öz ogul şo kemakly ogluny getirip goý. Ýöne özüm şol häkimetden aýrylmajak bol, şo gapdaryndan halk maslahatyny döredi. 56 adamdan ibaret. Onu özler saýlap goýdy halk saýlana. Ol 56 adamyň 24 adamsy Aşgabatda we Aşgabat welaýatyna degişli. Hem de Gurbanulyň özüne degişli. Her sene 8 adamdan. Ene 24 adam, 56 adam 24'ü gönüne ene bir toppak şäheriň içinden saýlanan adam. Saýlanan ýanna bellenen adam. Galanam ene şoňa rejime hyzmat edýän o iki satanyň arasyna salam berip oturan jansızlar. Onu giýeriz, onu dinta 2 ýyl bolana. Görse Gurbanuly yeterlik däl bu häkimet. Oğlunu saýlady. Şu ýylyň martyna 1 ýyl boljak. Ýa-ni 10 ay boldy. Ol işini asla başarana. Ağzından gyllygyny aktaryp oty. Gördüňiz de hemmäňiz watandaşlar. Näme diýär? Nämeden basy çykka? Baryn ýerine dur ýetin toklaýalyk bol borçagysyl. Prezident boldugym şol. Gurbanuly maňa düşün. Indi nädip şol oğlunyň emesin götünden galdyrmak üçin Samarkanda ödül gap gitdi birinji. Beýlekerlere ödü gitdi, Orsiýada ödül gap ber. Ay garaz, bir ýerde şol ýanky şol bir Erdogan bilen Aliýew bilen ýanky oğlunyň üçlüniň duşugyny ödü bap jon korup oturdy. Täp oğlunyň başarýan zaty ýok da, şo oturşygyndan da görensiňiz. Beýlek ikisi ene oturup görülýärlerdi. Oğluna lellim oğluna gezekken ekran iýde çekýär, ol aňyrda oturan ýa. Ya ol şo taýda gürläp oturan zadyň kagyzdan okap otýar ekranyň öňünden. Ol adamyň ýüzüne seredip gürläp bilýän adam däl. Inni gördü oğlu başaranak ol wezipany näme etmeli? Halkam elden çykyp barýar. Inni halkyň gözi açylyp başlady. Halk inni öňküsýär gulgurnak durmuşda ýaşasy gelenak. Esasanam ýurdun daşyna ýaşap beren ýurtdaşlamy. Ene şu zatlary gözüňe tutup Gurbanuly täze bir hokka çykarýar. Täp halk maslahatynyň ýol başçysy bolsa oň elinde jemi 56 adam barda özü bilen bile. Emma parlamentde meclisde oturan adamdan sany bolsa 125. Diýmek ola bilen goýuňda 56 adam agram bilen 125-nki dengelen akdy. Ondan indi şu taýda oturan kürsüsini häkimet bilen berkitmek üçin ol şol Niýazowyň döreden halk maslahaty bar. 2400 adam. Ine şoňa başardy. Täp köş gurulgy dur asal öňkü gurulan köş. Ýöne oň içinde oturmagy adam ýok. 2400 adamlyk bilen geçiren maslahaty ýok Gurbanulyň döwründe. Diýmek ene şol aýyň 11-ne eden çykyşyny dinlän görüň täzeden watandaşlar ýaryn tagadyň içinde ýurdy nädip çeppe tersine çöwürip bolýanyň ene subutnamasyny etide eliňde berip otyr Gurbanuly. Aýyň 11-ne şulary ýygnaýar hemmejigini. Meselem 125 deputat bilen 56 sany halk maslahatynyň emesi agzalary. İkisi birleşdirilip aýdylan Milli Geňeş we Halk Maslahaty agzasy aýdylýar. Türkmenistan. Şulary ýygnady. Aýyň 11-ne. Özü çykyşdy aýdy. Biz şu zatlar üýtgetmekçi, ýanky biz Türkmenistanyň Milli Geňeşini we parlamentini yatırıp onun ornuna Türkmenistan'ın meclisi diýip atlandyrmaly ýa-da oňa täze at bermeli, hem bir palatadan ibaret bolmaly ýa-da. O da sen onu näme üçin bundan 2 ýyl 2 böldüň onu?
iki palatadan ibaret. Ine Amerika'daki elbette de iki palatalı ine parlament bolurdy. 2 ýyla da çekmedi sen o horhorum. Demek o taýda işlenip. Ama Gurbanullah hakimet diýenler. Şol 56 tany halk maslahatynyň agzasy bilen. Ama o gidip ýatan Niýazyň kıyaly 2400 adamlyk ine halk maslahaty gerek. Belki ondan köpdür. Entak belli bolar sany. Indi näme diýär? O aýyň 10 mirini. Şu ýa 180 mir adam bir zala ýygnanýar. Olara aýdýa ine diýä şular ýaly teklip barsa dedi. Kim çykyş etjek? 4 adam, o da bellenen adamlar çykyş edýär. Ellerini galyryp. 2 tane erkek kişi, 2 tane zenan. Ellerini galyryp molyaşaýdy. Olam o taýda oturan yerden ol samsyk Gurban ulu okuya, oşoň adyny, familiýasyny, ol adamyň ya aýalyň ya erken eýelýän wezipesi ady, familiýasy bilen aýdy. Sen o öňünden taýýarlanan dokladçyk ya aratyr çykyş edici. Ýoksa halk anlamak üçin kim çykyş etjek bildiren bolýar. Olar eýem öňünden bellenen adamlar. Ene şu ýanky 181 adamdan 4 tane bellenen adam çykyş etdi. Sonra her biri 5 minut çykyş eden bolsa şoň 3 minuty atasy bilen oğluna alkış. Galan 2 minutda şu teklibi biz gollaýar, sokban o bizini täze çogurmaly. Parlamentimiz, meclis bir palataly bolmaly, halk maslahatyny aýratyn bolmaly. Ýene 4 adam görüldü. Başa çykyş etjek barmy diýip olaryň ýerli ýerden ýok diýdi. Onda diýä şu karary biz diýä Türkmenistanyň hormatly prezidentine arkadaly serdary ýetirir, şo diýä indi diýä oňlap tasdiklanan soň ine biz diýä şunu güýje girmeli. Özüm diýä 10 güniň dowamyna güýje girmeli. 20 ýerine. 10 ýerine oturýar. Indi öňündäki 20-nji ýanwarda da şu karar güýje girmeli. Çok ekaralykda da ol oğluna teklip edýär. Şu zatlar gollasa onu güýje girer diýip. Indi oyun olýan oyun diňdizek bolup watandaş düşünjek bolmuşsun. Ola 10 ýerine şo taýda dağla çykyş edýär. Şo günim şo çykyşyň iyi diýanam aýyň 10 ýerine oğlunyň karary çykdy. Ene şonu tasdiklamaly. Hemmejik zat dogry aýdyldy. Gollaýan aýyň 16-syna çelli hemme ýerde, welaýatlerde, şäherlerde hemmejigini şulary biz adamlar şoňa ýanky tasdik boljak, geljek adamlar biz agda bolmaly adamlar halk maslahaty teklip edin diýdi. Aýyň 16-syna çeldi. Bolýa. Biýa 10 miri. 5 güniň dowamyny bütün Türkmenistan boýunça bular eýýän halk maslahatyna agdalary teklip etmeli, şolaryň aýyň 20-ni eýýän Aşgabatda ýygnanmaly. O nähil beýle bolýar. Tanışlar. Edip boljak işmi şu? Ya edilmeli işmi? Kanunlar şeýdip kabul edilýär. Ýok. Nire howluk ýabyl? Gerekmi şol halk maslahaty? Halkdan soralymy esasy zatçy? Ine mesele. Ine siz watandaşlar, ýurtdaşlar, haýsy biriňizden soralyp şu maslahat geçirildi? Ya şu maslahat taýýarlandy. Hiç kim hiç zat aýdylanar. 11-nji ýanwara çeldi. Bastyr ýüzsür edip, özler 10 mirine üýtdiler, çaşdylar. Oglum gol çekdi. 16-syny da ýygnap eýän berilendir. Şuň 16-sy. Ene 20 mirine de ene konstitusiýa üýtgetme girildik. Me halk size ene sizde halk maslahat diýip ene hödür etjekler. Bu 20-nji asyrda bir özün silýän döwletde ýa milletde asla edilýän işler watandaşlar. Şuna dogry düşün. Bu bir dälhany. Bizim şoň içindäki oturan benniler bizler takygy şolar. Özlerini birine ýanky generalismus saýa beýlekse ine özüni gidip ýatan serkerde ýa ýene bir şolar ýaly atla berdi. Ýöne hemmesem kim akyn. Akly ýerine adamlaryň kabul etjek karar däldi. Şunu indi geçirip oturdu. Özüm
bilenak nämen geçirip oturan. Şu sözler bir-birinin üstüne gelmeşdirip oty, aýdydyny ýanky milli geňeş we parlament many ýatyryp, many meclis ikisini birikdirip meclis edýärdi. Ýa-da menim halk maslahatyny döredýärdi. O sen döretjekmiň. Şumal döreden 56 tany halk maslahatynyň agzasyny nira sokjak. Onu meclisten aýryp halk maslahatyna goýýanmy? Ya olayam ya men meclisin içine girýär ola 56 adam. Han bu barada kelam agy söz ýok. Şep halk Allah otyldy. Bärde men pikirimçe bir topar düşünmeli adamız var. Birincide näme üçin şunu şey diýär? Birinci mesele bu oğlunun şol hakimiyeti şu kürsüyü saklap bilmeyenliğini atasını doğru gördü ve düşündü. Hakimiyet elinden gidip barıyor. Inni tüykülüğünü iyiden alıp atası oğlunu bar paşol gitiştaydın men özüm ama şunu geçirecek deyip ya men yeni taýdan prezident boljak deyip halka aýdyp bilene sebäp halkyň öňüne çykyp göz görtele ýalan sözledi. Men garradım, men ýadadım, ýoly ýaşlara berildi. Berilmi ýaşlara berýän bolsa. Ýöne oğlu onu başarana şoň üçin halk maslahatyny döretmeli. Şo inni halk maslahat diýänim esasan şol ýene-de döwlet we hökümet işgärlerinden bar. Hemmesi yerli arçylardan maslahata şol ministerlere we premierlere çel. Ýaklysy bir ýerde ýol başlygy bar bolsa. Ene olaryň hökümetin adamsa hemmesi. Hemmesem hökümete tabi ya hökümetten aýlyk alýar. Diýmek ol halk maslahat diýil ýani, halkyň maslahat däl, hökümetin maslahaty. Ýa-da hökümetin baş tutanyň agzyndan çykan sözi kanuny öwürýän ine bir topar mahluklaryň üýşmeleni. Ine şol watandaşy başy hiç tat ýok wataýdy. Ine birinji sebäbi şol. İkincisi dünýä çarşap barýa. Bulan Putin kakatı gidecek, näme etjeklerini bilenak urunýarlar. Halk elden çykyp barýar, hatda ýol başçylarynyň köpüsi bize jan berip durar. Şoňa hyzmat edesi gelenak hawa. Başyna man alyp gaçyp gidjeklerim azdal şu mahal hawa. Şonuň üçin ýurtdan, şonuň üçin şu zatlaryň öňüni almak üçin hawa edilýän oýun. Näme oýun? Häzir bu halk maslahatynyň ady bilen ýa-da üssü bilen ýurdun içinde repressiýa geçirjekler. Halky şol niýasyň edişi ýaly köpçüliklerin türmelere saljak, ýok etjek, şol ömede owadan nepede ýok etjek. Onuň şol halk maslahatynyň ady bilen, üssü bilen, şonuň sözü bilen ýa çykaran karary bilen etmekçi boldy. Ine şoňa da şuman adamlaryň başyny sokýarlar. İstlesin şol, islemesin öňünden aýdýar, şu Urwan bolyn oýlap tapan halk maslahatyny islenip gatnaşan adam Urwan oğlu we onuň ogly we onuň tohumy ýa töweregi bilen deň şärikdir we deň jenaýetkardyr. Jezasyny deň çekmeli bolýar. Bu taýda bir adamyň garşysyna däl, bütün döwletiň, milletiň, halkyň garşysyna ine jenaýetçilikli siýasat alınıp barýar. Ine şonu düşünmeňe de isledim ýurtdaşlar. Ya o bir topar sözler bir-biriniň üstüne oklap iteýesin pişikbikesin tanarýaleden atdan şoň üçin bärde biraz kanunlardan baş çykaryp jogap berýän adamlar gerekdi. Täp onu men aýtmaly däl, ya men size düşündirmeli. Hakykatdan şolaň edýäni dogry bolsa, şu çykarylýan kanunlar ya girdilýän düzedişler ya üýtgedilýän konstitusiýalar ýa 8-9 ýerde üýtgetdiler onu 30 ýylyň içinde. Şolar men düşünürmeler. Şu üýtgetmeleriň hemmesini halkyň öňüne çykyp döwletiň degişli ýol başçylary düşünürmeli, juristler düşünürmeli. Gerek bolsa hani konstitusiýa kepili bolan ana ikisany atalagy bar samsyklar. Ine şolar düşünürmeli. Ýöne olaň düşünürjegini ýa düşünürmejegini biz gaty gowy düşünýär özüm. Ýöne bilmegimiz zerur. Şu zatlar diňe halkyň gözüne çöp atmak üçin oýnalýan oýun hakimiýetin berkitmek üçin halkyň başyna salynýan ýene bir syrtmak. Boldy başy hiç zat däl watandaşlar. Oňa ünsen beri oturma, o işlemän ýatan konstitusiýa
bir sahypa goşully ya iki sahypasyny ýyrtyp äkidip bolar hajatanada ullany halka bellerýän zady ýok. Şol konstitusiýada ne kömek bar halka, ne haray bar, ne gelejegine ynam ýa-da kepil bar. Ýok. Onun için ola näme oyun oynasa özleri oynaýarlar. Bize bellerýän ýeri ýok. Ine gysgaça men size şulara aýdyň. Ýönsem şu geçirilen bulan maslahat oyunçy aýtmaly zatlar gatken. Ýöne özüň alyňda täzeden seredin şol aýyň 10 merine. Ýemesem ýarym sagat. Şu ýarym sagatyň içinde ýurdy ütgetdiler. Ine görüň özüňizden netije çykar. Bolýaran watandaşlar hemmäňize saglyk. Inni efirlerde duşýan çata oturup